Ata Kary rahmetullahi aleý biziň bir dostumyz bardy. Bu bir şeş-şeýle sakgal bilen tüwelemeden çarşany heýkelli oglan. Onsoň ol bir gün bir ýerden barýarkam diýýär, biri diýýär meň sakgalyma at dakdy diýýär. Eý kaşki kafir bolsady diýýär da. Eý kaşki ýehudi bolsamyşdyk. Eý kaşki mesihi bolsamyşdyk. Eý kaşki muşrik, butperest bolamyşdyk bilýäňmi? Ýok. Bir musulman, ady musulman, ady-da dört däne halyfaň biri diýýär. Men diýýär sakgalyma at dakdy diýýär-de. Oha men oňa şeýr okydym diýýär. In heýbeti por ma'na hediýe an an gudrat diýdim diýýär-de. In heýbeti por ma'na hediýe an gudrat. In şekleke bi ma'ni haryç şöde ez fitret diýdim diýýär. Keplimiz diýýär otam. Yani bagan şeýriniň manysyny aýdyp bereýin. In heýbeti por ma'na sen erkek adam da sen. Her zadyň erkeginiň özi owadandyr. Ýolbarsy gözde, erkek orkasyny gözde. Goçy gözde, bilansy barsaň eşegi gözde, aty gözde, ha, iti gözde, her nämäň erkegi. Allah Taala owadan ýaratypdyr-da, guwweti, jismisi, bir tanasyby endam, endam taýdan, zat taýdan has zenandan owadanlygy bar erkek adamyň. Onda aýtdym-da, in heýbeti por mana, şu Allah Taalaň bir manadar maňa beren heýbeti, Hediýe aň gudrat. Bu Allah Tagalaň ýaradany diýdim diýýär. Şu helilerde murt ýok. Helilerde sakgal ýok. Allah Tagala bir erkek şeýdip ýaradypdyr-da. Bu hediýe aň gudrat diýdim diýýär. Hudaý Tagalaň beren zady. Şu helide murt çyksa, sakgal çyksa, derrew erkek adam şoňa at dakýar-da. Aýyrsana muny diýýär. Şeýdä. Şo nädip heleýiňki-dä. Onda diýdim diýýär, in hediýe in in heýbeti por mana hediýe aň gudrat. In şekleki bimany. Şi bor sakgal murtuň sirip gezip ýersiň ýa sakgal sirip ýersiň. Inşekleke bimany haryç şo däl fitret diýdim diýýär. Fitret diýerler näme? Allahyň ýaratmyşy. Allahyň ýaratmyşyny sen erkek ýaradypdyrsyň. Erkegiň özüne şekli bar, şemaýyly bar. O şondan diýdim diýýär, inşekleke bimany keseniki sen Muhammedi Mustafa men pygambarym diýip dursuň. Günde günaşa on aşgallany guýup dursuň. Inşekleke bimany haryç şo däl fitret. Bu Allahyň ýaradandan külen ters durmaklyk diýdim diýýär-de. Ondan şu taýdan ýene bagan şu günki öz musulmançylygymyzda nagadar jüret artygly bilýäň, nagadar biilmi, nagadar bir biedebi. Sen nagal başaraň akdy. Oňa adam bir adam bada şu bilýäň güne etýär. Şu günäsini utanyp gabat etse, umyt bar Allah şony bagyşlasyn. Bir adam güne etýär, Pygamber aleyhisselam diýdi, kullu ummeti maafin. Meň ummatymyň Allah taala hemmesini maaf etse damaly diýipdir. Her bir günä bolsun. Illel mujahidin, meger aşkar günä etýärler. Hop, sigar aşkar çekýär. Mutat bolupdyr sigara, ha, gabatda çekdi. Sigar gabatda etse, ha, bagyşlaýan öwrap aýtdym. Nasy gabatda etse, tirýegi gabatda etse, aragy gabatda etse, ýa Alla bagyşla bol, men-ä mubtala bolupdyryn, başarmaýan diýip ýörse bilýäň, ýene Alla Arhamur Rahymyn-da. Namaz arazy hemme zat jaýyny ýersen terk edilmeýän ýan. Emma bir adam bar gelip şu günäni yftihar etýär. Ha, sakgal sermek ulakam bir günäkärçilik. Ulakam bir günäkärçilik. O zaman şu taýda musulman doganlarym, ýani başarmaýarsyň biri edene, edip berene, goýup berene, haýsy bir ybadatda Allaha kuwwat bermeklik gerek, berekella bermeklik gerek. Öz hakymyzda-da han sana doga edeli, Ýa Alla maňa-da towfyk ber. Meň-de zehnim aç. Nagadar teleke seni musulman Muhammedi Mustafa aleyhisselamyň gyýafatyna at dakmaklygyň, he? Seni musulman Bibi Fatymaň hijabyna at dakmaklygyň. Musulman munymyz gaty bir baga bize bir teleke ýagdaý bolup belki bizi dinden çykardak zat. Haýsy bir musulmançylykda bolup duran zady inkar etmeklik, masgara etmeklik adamy dinden çykarýan zat ýani.